Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtyna iň köp okulan makalalaryň başyny Berdimuhammedowyň doglan güni. Müftü görünür görünmez belalara garşy prezidenti amanlyk diletdiýen atlan çap edilen makala çekýär. Buğday plan doldurulan Türkmenistanyna paxtaçylar tehnika, dökün we suw yetmezçiliginden kösenýär. Aşgabatda dollarlaryň Gara bazardaky bahasy 17 manada düşdi. Täze reytingde Türkmen pasporty 93-nji orunda. Berdimuhammedow täze guruluşlar bilen tanışýan makalyna paýtagtlylar nobatdaky jaý ýykyşlygyna taýýarlanýar diýen atlan çap edilen makalalarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiň başyny Türkmenistanlylaryň ýurtdan gitmek we dolanmazlyk islegleri artýar diýen atlan çap edilen gepleşik gelýär. Täze reytingde Türkmen pasporty 93-nji orunda. Azatlygyň habarynyň soň döwlet dewleti gogaça meýdanlaryna ýokary depinne ýydyk edilýäni barada reportaj görkezdi. Gazprom bilen Türkmengalyň arasyndaky wagtlaryň gazylalaşygynyň möhlet tamamlandy. Berdimuhammedow täze guruluşlar bilen tanışýan makalyna paýtagtlylar nobatdaky jaý ýykyşlygyna taýýarlanýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyna Türkmen görnüşleri 26-njy hepde atly foto sergimiz gelýär. Özbekistanyň Türkmen dizaýnerleri moda sergisini görkezdiler. Berdimuhammedowyň öňkü we soňky ýaş toýlary, Gürjistanyň protestler 10-njy gün dowam edýär atly videolarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Azatlygyň websaýtyna okuwçylarymyzda reaksiýa, pikir aýtmak islegini döreden makalalaryň başyny Istanbulda Türkmenistanly denen neşe satmakda tutsak edildiğini atlan çap edilen makala çekýär. Berdimuhammedowyň doglan güni müftü görünür görünmez belalara garşy prezidenti amanlyk diledi. Daha şogully işgärler awada din jalmak üçin ýollanma satyn almagy mejbur edilýär diýen atlan çap edilen makalalarymyň aşagyna hem okuwçylar öz pikirlerini galypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlygyň golguyan meselelerine goşulyp öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky olalky ilçisi, Wenada ýaşaýan türkmen siýasatçysy, raýat aktivisti Nurmuhammed Hanaň bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Nurmuhammed habarlardan ma'lum bolýaly 3-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatyny geçirdi. Bu maslahat garaşly neşirlerde Türkmenistanyň ýokary derejeli korrupsiýa barada nobatdaky makalanyň çap edilen wagtynyň ýerine gawat geldi. Emma Türkmen häkimetleri bu hili makalary açyk reaksiýa bildirmeýär. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň mektepleriň okuw jaýlarynyň ýurdun halk hojalygyna zerur bolan bilimli hünärli adamlary ýetişdirmek wezipesiniň hötdesinden gelip bilmeýänligi, raýatlaryň eklenç gözläp köpçüliklerin ýurtdan gitmek bilen bagly aladalar hem güýçlenýäni meňdeýär. Emma meclisde bu mesele hem agdalmady. Şoň bilen birlikde prezident 3-nji ýylda hem 4-nji ýylda ýurtdaky ýokary okuw jaýlarynyň rektorlaryny, ýol başlaryny çalışmak barada kararlara gol çekdi. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň öňünde şuňky günde anyk nähili gyssagyl çözülmeli meseleler dur. Howpsuzlyk Geňeşi ol hemme döwletde aram geçirilýänler. Ýöne Türkmenistana soňky wagt ýagdaý gaty agyr bolan soň, ken ýurdu taşlap gitýänler bar. Serhetde rahatlyk bar. Şu meseleler esasy seredilýän kadip men pikir etýän. Näme üçin diýseniz, o zatlarym Türkmenistanyň matbuaty däl, umumy hökümet tarapyndan, prezident tarapyndan gizli seredilýär. Ony halka ýetirmejek bolýar. Ýagdaýyň agyrdygyny görkezmejek bolýar. Şoň üçin ol matbuatda näme meseleler seredilýär, arada hiç zat aýdylmaýanyň sebebi şo diýip pikir etýän. Inni siz Nurmuhammed daşardaky türkmenler bilen guruluşýarsyňyz. Ýagny öň Türkmenistan taşlap gaýdan ýa soňky döwürde Türkmenistan taşlap gaýdan. Şoň bilen bir wagtda okuyan hem Türkmenistana gitmek isleýän türkmenistanlardan habaryňyz barmy? Olar nähili pikirler aýdýarlar ýurt bilen baglykda sebebi daşarda okan gowy bilim alan türkmenistanlaryň hem barha köp daşarda galmagy ýykyn edýänligi aýdylýar. Da bu bolsa ýurdun öz beýinlerini, bilimli adamlaryny ýitirmegi bolup durýar. Ýurdun ykdysadyýatyna geljekde ziýan ýetirer bu ýagdaý
ýagdaý diýip tynçylar aýdýarlar. Indi şu arada näme aýdyp biljeksiz? Hakykatdan şu mesele Türkmenistanyna bar. Näme üçin diýsem men ýanky elçi bolup Türkiýede işläp beren döwrümde de bir topar okap beren bizim ýaşlarymyz okuwyny gutaryndan soň Türkmenistana gelip iş tapylmayan, horlup beren azerli. O meselede Türkmenistan ünsürmeyedi ýöne Türkiýanyň Taşary işler ministrligi meni ilçi hökümine çağırıp nas Türkmenistanyny bize okutýas berdi. Oýryk barwam okuw gutarıp baranlarym iş tapylanok. Şu ýagdaýa bir hökümetiňize getirip bir serezer ýaly ýagdaý dörejiň diýip şol ýaly mesele bilen meni çağırýardylar. Bağışlaň Nur Muhammed aga, eýem şu döwürde mesele şeýle duran bolsa, siz Türkmen hökümetine bu habary ýetiren bolsaňyz, şo wagt nähil çäre görüli bu meseleni çözmek goýunça? Men hökman onu mecbur yetirdim. Ýöne Türkmenistan tarafından üýtgeçik hiç hareket edilmedi. Şoň üçin käbir okuwçylar ýurtdaşyna iş tapýanlar izine gaýdyp barmadylar. Şu mahalam şu döwürdäki okan hem ýurtdaşyna galan adamlar bilen aratnaşamar hem habarlaşýar. Näme üçin diýseňiz, şondan bäri eýem näçe ýyl geçdi bolanam ýurda gaýdyp baraslary berenok. Näme üçin diýseňiz, ýagdaý gatsagyr. Şu mahalyny okap ýörenler bar. Diňe hökümet tarapyndan urudylýanlar. Bir topar senatorlar öz çağlaryna ilim merjek bolup öz hasabyna yurtdaşyna okutýarlar. Ol okuw gutaryndan soň doğrudanam her kim bir enatasynyň ýanyna gaýdyp gelmek, watana gaýdyp gelmek net bilen gelýänne de şu agyr ýagdaý, öňkü agyr ýagdaý şu mahalam bar özüm has güýçlenýär. Iş tapylanoklar. Şoň üçin bir topar özüm isynlyk bilen okuw gutarýan raýatlar yurtdaşyna galýar. Nur Muhammed aga, bu ýagdaý ýurdun ykdysadyýatyna nähil täsir ýetirýär siziň pikiриňizçe? Şonu aýtjak bolýan. Şoň üçin bu ýagdaý Türkmenistana diňe iqtisady tarapyndan hem däl, hemme taraplaryň uly ziýan ýetirýär. Näme üçin diýseňiz, şuň bir bilimli, ilimli adamlar Türkmenistanyna ýekdek bolaýmasa galmady. Birincide öňkü Sowet döwründäki bilim alan adamlar, ady belli bilimli adamlar, olara ya garrap gitti, ya yurdu taşlap gitti, ya dünyadan gitti. Soňky ýetişdirilen nesiller esasen Türkmenistanyň içinde. Bilýäňiz, Niyazov döwründe universitetler nähil ýagdaýa geldi, mektepler nähil ýagdaýa geldi. Şoň üçin bilim alýan ýetişen ýaşlar olaň bilimi tez derejede. Bir mesele getirjek bolýan. Meselem şu ýene Türkiýe gaýdyp gelýän işlen döwrüme. Ýanky ilki ýyllar biziň studentlerimiz duşýadymda men şu ýerde okap beren studentler bilen. Şolong bilimi, şolong düşüncesi, şolong akly Türkiýe bilen deň duşlary bilen deňeşdirýän bolýan has ýokardy. Ýöne eýem soňky ýyllar 2000-nji ýylyň başlaryna eýem gaýtap tersine boldy. Biziňkileň bilimi, düşüncesi hemme taraplaryň onesde aşak düşdi diýsem hem ýalňyş bolmaz. Eýem Türkiýedaky deň duşlary olary görä has ýokary derejede boldy. Ne şu men diýjek bolýanym, okuw bilim sistemasyny diňe bir 10 ýylyň içinde nähil derejege getirileni barada aýtjak bolýan. Ondan soň Berdimuhammedowyň 10 ýylyň dowamyna ne sistemany gowlaşdyrdy, ne okuw bilim sistemany gowlaşdyrdy. Şoň üçin kadrlar ýetişenok, Türkmenistany kadr almady. Şu mahal bilim kes derejede diýip Berdimuhammedow tanqid etýän bolsa, onu özlerinden görmeli. Onu ýerden ýokarda bolsun. Kim ol okuýap ýören studentlere ya mektepde kim bilim berbilsin, özleriniň bilimi kes bolsa. Şoň üçin o rektorlar, çalışan muallimler, çalışan çalışmana başga adamyň wamy bilimli, okuw bilimiň derejesini ýokary kaldyrýar. Indi Nur Muhammed aga, şo yerli tynçylaryň köpüsiniň aýtmagyna görä, Prezident Berdimuhammedow kadrlar çalışanyna köplenç esasan başlyk aýrýada ya ministr aýrýada onuň ornwasaryny ýerine goýýar. Bir salymdan ýene ministr bolan ornwasary aýrýada onuň ornwasaryny ýerine goýýar. Şoň bilen birlikde şo kadr çalışylmagy bilen hünärli ýokary hünärli adam gözipe gelmeýär diýip tynçylar aýdýarlar. Indi siziň pikiriňizçe Prezident Berdimuhammedow ya Türkmen hökümetindäki adamlar şu emele gelen ýagdaýa düşünýärlermi ya bunu düşünenoklarmy? Şeýle ýagdaý dowam etse ýurtda urdan ömür awadançylyk saklanar, ýurtda hemme zat kadar bolar diýip pikir edýärlermi? Ikinji tarapdan Prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatyny geçirenine her gedek şu ýokary hünärli adamlar wezipe çekmek hakynda da gurrun edýär. Siziň pikiriňizçe bir ýerde çözgüt nämede, nähil çözgüt tapylmaly, ýagdaý nähil düzeltilip bilinär?
Bu ýagdaýda 52 ýokary derejedäki minister bolsun, rektor bolsun çalışyber. Oň ýerine bir bilimli, tejribeli adam goýulmasa o hiç wagt ütgemez. O bilimli, tejribeli adam nerden almaly? Ormasary o näme rektordan näme tapagy var? Şo näme adamdyr da, şo näme bilimli adamdyr. Ýöne şuň ormasary ertesi minister bolanyna da ütgejek zat ýok. İkisini hem alyp barýan uğur bir. Ýöne şolaň ýerine ilk bilen şu ýurtdaşyna gowy okap bilimli ýaşlary getirip ilk bilen amolimet. Soň ormasary, soň rektor, ne şey dip sendine yetmeýän bilimli adamlaryň ýerini doldurup bilersin. Ony diňe içinde tanış bilisi goýup, ýa garyndaşy goýup, ony hiç wagtam ýokary derejege getirilmersin. O ýurdy diňe şuň ýagdaýynam has agyr ýagdaý etmek, ýurdy dargatmak, ýekmek bilen başga hiç bir netijesi bolmady. Inni Nur Muhammed Aşu daşary ýurtlardan bilimli kadrlar çağırmak mümkinçiligi barmy Türkmenistanyň daşary ýurt tejribelerini ornaşdyrmak üçin ykdysadyýata, halk gojalygyny, umumyň bilime, alyma, şoňlan birlikde saglygy saklaýşa, saglygy saklaýşan beýle kurlara umumyň peýde düşdi diýen habarlar gelip gowşýar. Şu daşary ýurt tejribelerini ornaşdyrmak üçin daşary ýurtly kadrlar, başga milletleriň kadrlaryny çağırmak mümkinçiligi barmy Türkmenistanyň? O mümkinçilik bar, her döwletde de bar. Ýöne onu görmek gerek. Birinciden o kadrlary diňe çağıranyň bilen, ýagdaý döretmän çağıranyň bilen o kadrlar gelmedem. Birinciden olary ýaşaýyş ýagdaýyny, aýlyk günlük ýagdaýyny, durmuş ýagdaýyny, bu meseleleri çözmeli. Olary çözmek üçin Türkmenistan bir topar çykdaýjy etmeli. Ony Türkmenistan etmeýär. Ona berýän çykdaýjyny şu hakikaten hem balniçelerde bilimli doktorlar bolar ýaly, mekteplerde, üniversitetlerde bilimli muallimler bolar ýaly. Onu ünsürmän ýanky edilýän çykdaýjylar bir topar bor bolgusyz guruşyga berilýär. On gelecekde hiç bir peýda bermeýän guruşyga çykdaýjy edilýär. Gaýtap şolary saklap, şolary etmän ýanky meseleleri üns berilse, onu hakikaten Türkmenistan canlanyp, hakikaten hem döwlet güýçlüğüne uğramagy mümkin. Ýöne buňky ýagdaýda bolmaýar. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky odalky elçisi, Wenada ýaşaýan Türkmen siýasatçysy, raýat aktivisti Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owgan nepderimiz bilen dowam etdirýär söhbetdeşimiz, Kawulla habarçymyz Şaýmerdan uly Murady. Şaýmerdan uly habarlardan ma'lum bolşy ýaly 22-nji ýylda Owganstanyň milli howpsuzlyk meseleleri boýunça geňeşçisi Hamdullah Mohibiň ýolbaşçylygyndaky Owgan delegasiýasy Türkmenistana iş saparyny amala aşyrdy. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýtyna habar berildi. Şu sapar bilen bağırlıkta tarafların, yani Türkmenistan ve Owganstan tarafının regional iqtisadi proyektlerin hukukçuluğu üçün bilelikdäki topor döretmek hakkında maslahat edenli barada maglumatlar çıktı. Elbette bu habar bir taraftan Owganstanyňky uzağa çeken konfliktler soňlamak üçin Taliban bilen gepleşiklerin alınıp barlayan wagtyna gawat geldi. İkinci taraftan Türkmenistan Owganstanyňky işlerini ilerletmek üçin barha kan tagalla edýäni çarym edýär. Ýakynda Türkmenistanyny gazdan benzin öndürýän zawod açılıp ulanmaga berilende hem Owganstana ilkinji ýük, ýagny ilkinji benzin ýükü 60 tonna benzin iýerlenigi hakynda habarlar çykdy. Indi şu ýagdaýlar bilen baglanykda Owganstanyň nähili pikirler bar, ekspertler, bilermenler näme pikir edýärler? Bu nähili bilelikdäki howpsuzlyk topar bolup bilýär. Bu arada näme pikirler bar? Sebäbi Türkmenistan bu arada kändir düşündiriş açıklama bermeýär. Şol Owganstanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň maslahatçysy ilki Moskwa sapar etdi. Ondan soň Türkmenistanyň çakylygy boýunça Türkmenistana ol sapar edipdir. Şonda şol howpsuzlyk toparyny Türkmenistanyň Owganstanda amala aşyrmak boýunça gözeňinde tutýan proyektleriniň howpsuzlygynyň üpdünçiligi boýunça bir howpsuzlyk toparyny döretmek boýunça gurrun edilipdir. Şu barada Owganstanda hem gurrun edilýär, bilermenler bu barada teleýilimlerde, radiolarda, gepleşiklerde gurrun edýärler. Hamdullah Mohibiň
Aşgabat'a eden sapara barada hem Afgan telekanallarında köp gurrun edildi. Indi Türkmenistan'ın amala aşırılacak proyektlerin Afganistan üçün has amatlygyny aýtýar. Afgan halky onun amatly boljakdygyna, Afganistan üçin amatly boljakdygyna umyt bildirýär. Indi bir tarapdan Afganistanda siziň diýişiňiz ýaly para hatçylyk üçin, ýalaşyk üçin gepleşikler geçirilýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Talibanyň arasynda gepleşikler geçirildi. Ýene indi Afgan ara gepleşikler geçirilmek üçin hem tayarlyklar görülýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde Talibanlar hem öz hüjümlerini dowam etdirýär. Hususan hem Demirgazyk Afganistanda şol Türkmenistanyň amala aşyrjak bolýan proyektleriniň gözüňde tutýan ýerlerinde Faryab welaýatynda Faryab welaýatynyň Anhoy etrabyna arady hüjüm etdi. Garamgol etrabyna hüjüm etdi. Howpsuzlyk şertleri ýaramadlygynda galýar. Mysal üçin Top proyektiniň gaz turbasyny geçecek uğray 5 welaýat Gunbatar Awganystanyň Gunorta Gunbatar Awganystanyň 5 welaýatynda da howpsuzlyk şertleri ýaramadlygynda galýar. Para welaýatynyň merkezine de jeňçiler hüjüm etdi. Herat welaýatynyň etraplaryna da hüjüm etdiler. Herat welaýatynyň etraplarynyň owalarynyň agla basy jeňçileriň ýetiliginde galýar. Şonuň üçin häzir şol proyektleri amala aşyrmak üçin bir kynçylyklar Awganistanda bar. Bu howpsuzlyk topary döredilse, ol näil topar bolmaly? Şu barada bir açyk maglumat ýok. Mysal üçin ol howpsuzlyk güçmi ýa howpsuzlyk topar bir iki tarapdan bir resmi toparmy? Şu barada hiç bir açaçan gurrun edilen ýok. Yani Türkmenistan tarapdan aha gurrun bu barada edilmez de, yani Awganistanda da şu barada gurrun edilen ýok. Şol güçmi ýa resmi toparmy? Doğru. Inni bir tarapdan Türkmenistan bir tarap döwletdigini aýdýar-da, harby birleşiklere, harby toparlanışyklara goşulmaýasy öz bir taraplyk durum bilen baglykda. Şonuň üçin bir ýerde howpsuzlyk güýçleri, bilelikdäki howpsuzlyk güýçlerini döretmek mümkinçiligi elbetde juda az görünýär-da. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň öz proyektleriniň bähbidi üçin, öz proyektleriniň, öz satlamalarynyň amala aşmagy üçin howpsuzlyk çärelerini nähiller yardım etmek hem gerek. Bundan öň Awganystanyň şu howpsuzlygy üpçün etjekdigi aýdylypdy. Bu arada wadalar berilipdi, emma bu wadalaryň başa barmajakdygy görünüp dur. Demirgazyk Awganystana häzirki ýagdaýlardan çen tutulanady. Ekspertleriň arasynda haýsy bir çaklamalar edilmeýän bir ýerde nähil topar bolup biler Türkmenistan, bu topary nähil goşunt goşup biler. Bu barada gurrun edilýär elbetde. Awgan hökümeti bolmasadan bilermenler, şu ekspertler gurrun edýärler. Mysal üçin Türkmenistan eger harby ugurdan bärde bir topar döredip bilmese-de, meselen bu yerli hususy howpsuzlyk goraýjy güýçler barda, nima kampaniýalar barda bärde. Şonuň ýaly şu kampaniýalar arkaly, şu howpsuzlyk goraýjy hususy kampaniýalar arkaly Türkmenistan şolardan akyna tutma adamlar tutup bu goraýjy güýç Awganistanlaryň özlerinden döredip biler, yani şolara kömek edip şol howpsuzlygyny üptin edip biler. Şol Türkmenistanyň gözüňde tutýan Awganystanda amala aşyrmak boýunça gözüňde tutýan proyektleriniň howpsuzlygyny üptin etmek üçin diýipden ekspertler aýdýarlar. Ony Awganystanyň hökümeti bilen bilelikde şeýle bir hususy güýç döredip bolar. Mysal üçin Awganystanda ençe miqdarly işleýärler şonu hususy howpsuzlyk goraýjy güýçler boraýar. Mysal üçin elçixanalar bar, Awganystandan soň bir halkara guramalaryň idaralary bar. Şol idaralarda howpsuzlygy goraýjy hususy güýçler bar ýörýär. Ýa şonu hususy idaralar döretmäge mümkinçilik bar. Ol Awganystanyň Içeri işler ministrliginde registrasiýa edilýär. Soň registrasiýadan geçenden soň 100 adam ýaragly ýa 150 adam ýaragly bolýar. Şol kampaniýanyň soň şu bir idarany şol goraýarda. Ol indi Türkmenistanyň amala aşyrylmak üçin gözüňde tutulýan proyektler, onuň üçin bir kampaniýa, bir uly güýç döredip biler. Çünki Awganystanda mümkinçilik bar. Hususan ekspertler şeýle diýär. Mysal türkmenler bärde bir tarap türkmenler hem soň türkmenlerden şeýle bir güýç döredilse, şol Türkmenistanyň amala aşyryljak proyektlere goramak üçin şol amatly bolar. Çünki türkmenlere hiç Awganystanda ýaşaýan beýleki taýpalaryň hiç bir hem karşyda türkmenler bilen gowgatnaşyk, türkmenler bir Awganystanda ýaşaýan türkmenleri aram halk, bir uruş jenjala goşulmayan halk diýip tanýarlar-da. Şonuň üçin Türkmenistan türkmenlerden peýdalanyp biler. Awganystanyň umumyň jeňçiler ýa beýlekler bilen baglykda şu Türkmenistanyň proyektlerine, taslamalaryna Awganystan bilen bagly nähil garaýyşlar bar? Bu garaýyş umumyň pozitivmi ýa käbir negativ ýagdaýlar hem barmy bu meselede? Awganystan şu Türkmenistanyň
Awganistanda amal aşırmak üçin gözeňizde tutýan proyektlerine uly umyt bilen garaýarlar. Ol Awganistan üçin has bähbitli bolar diýip umyt edýär Awgan halky. Hususan top projekti, top böleki demir ýol projektleri, onuň Türkmenistanyň şol elektrik geçirçi, Türkmen Awganistan arkaly elektrik geçirçisi, gaz geçirçisi, ondan soňra demir ýol çekmek boýunça projekt gözeňde tutýan projektleri Awganistan üçin amatly bolar. Indi şol esasen işsizlik bärde kynçylyklaryň biri bolup durýar. Şo iş yerleri durar Awgan halky üçin soň bir ekstremist soparlara goşulmaga mejburluk duýmaz. Halk şo işli yerlerinde işlerler, şo top projekti Awganistana uly girdeji getirer. Ondan Awganistanyň halky peýdalanar. Top projekti we bölek projektler Türkmenistanyň projektleri Awganistana köp peýdaly bolar. Awganistan saşry ol Hindistana, Pakistana, Türkmen gaza aksa Türkmenistan üçin peýdaly bolar. Awganistan üçin has ol peýdaly diýip gowy düşünýär Awgan halky. Hormatly dinleyijiler, Kawulla kawarçymda Saýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şonuň bilen Hepdäniň zeminiň nowatdaky sanyny geçirip gotarýar, gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.